Hemen aýdym aýtdyraman. Eý şu ýerde bir munçuk milletparazçylyk etýän bada Orazyň gelniniň suratyny goýupdyrlar. Şony blok edäýdä Zakir. Haýsy? Gelniniň suraty ol ganjyk özi däl ol. Şotlandy diýip ýazyp oturan. Şotlandy. CMABD. Ah, tat diýdiler-de, tatyň, tat demek rasşifrowkasy nime biledilermi özleri-de şular, tat dep baýramçylyk edip otdular. Türkmeniň arassa taýpasy demek eý, mal. Sen birinji ýazyp oturan zadyňa bir ýagşyrak şu rasşifrowka et-de. Tat demegiň rasşifrowkasy o. Türkmeniň arassa taýpasy bizler onda. Hello aýdyber brat. Gara ine şu Nurmyrady tapyp bolamy? Äý, kazýol ol-ow brat, eliň degme, degse ýanýaň göni, degjek bolsam men dawno degerdim. Ýo berde ine atasy oturan, aý lampoçka sen Kiprdanmy sen? Ýok-ow atasy däl-ow prikol tutýar-ow Nurmyrady bulam ýigrenýär. Hello, ýene bir. Seň suratdan hello, seň suratdan oturan oglanjyk syçýarmy? Owa men syçýan. Nurmyradyň ýüzüne syçýan. Ýok-ow hello bu çagasy Şuny Nurmyrada ibersene Nurmyrat öt kozarda goýsun şu ýaňky Nurmyrat bazar. Bir munçuk hello Zakir ine meni duýdansyz gördi şu duýdansyzam salamlaşdyk dogry dälmi hello. Hawa. Adamy görseň gaçýa diýýäler gaçdymmy men senden brat. Ýo men sen ýo men sana şo wagty nime dedim men sana aýtdym bu zatlaň arasyna girme ortada ýaman bolasan dedim dimi. Dogry. Girme dedim. Bu Nurmyradyňam agzyna berme Nurmyrat. Birde gep aýdyň-da, gepiňizleri bölsemem ine garaň hemmämizem Hudaýa şükür dostoýnyý ýigitler boldugyňyz üçin ýurt daşyna çykyp işläp ýörüpmiz. No munyňkde gara birde ýaýynda munyňkde ýaýyn açyp oturyp ýani bu ýan bir awraý emezere. Ya wawre kazan sen burada gara bir dakika gepleme koysan halo ben sana düşündüremem. Bilemem benden kendilerine kiçiler sen otoka bak dinle gara. Bir dakika dinler misin? Bir zat sorabilir miyim? Bir dakika gayrasız pažaluysta beri gepleme koyma потому что hemme şöyle gelen yiğitler özüne uverin bolup şu yurtlara çıktı işleme için doğru değil mi? Ama bizler yurdumuzu satıp ya yurdumuzu pul için değiştirip zaten bir gelen yiğitler emez. Burası sadece burası kazanıp erte bir gün gidemiz yine. Yine şu öz yurdumuza gidemiz. Ne olsa olsun bizim öz yurdumuza geler yurt yok. Her kime her kime hem şonunki tek her bir e, devlete hem şonunki tek adamları. No na samом deli. Şöyle şöyle bir şey var. Siz bunu anlamıyorsunuz. Çok insanlar var. Mesela burada azap görüp rapti. Burada çıkışı tutanlar var. Mesela yalandan iftira atıp adamları halka karıştırıp hükümete karşı kullanılan hükümeti yıkmak demek ne biliyor musunuz? Hükümeti yıkmak demek это уже açık net savaş demek. Savaş olsa Türkmenistan'da ne oladı? Masum insanlar ölerdi. Hükümeti hiçbir hükümet bir dakika halo hiçbir hükümet bu yerde yine Kazakistan'da neme vayna çıktı. Neçe bir adam öldü. Hükümeti yıkmak savaş. Düşündünüz mü? Yani ben onun için ortaya çıktım ki millet inanıp buların izine düşmesin bazılarının işine. Çünkü ular kanun esasında hem istebilir. Ular millete saldırıp ana bacaya saldırır. Düşündün mü? Burada ben maskara edem yok Türkmenistan'a. Ben Türkmenistan'ı Hudaya şükür eğer şu gün bana umumen altın zınsalara ben Türkmenistan'ı ya satacak bir yiğit emez. Düşünesiniz mi? Benim geplebilemem mi? Ben. Geple. Maksat ağa. Maksat ağa men men eşidip oturupsyzmy? Tamam. Diýen. Maksat ağa siz bu e, yayın şey internete falan girmenizin e, sizin maksadınız näme? Men maksadım şu aktivistler yalan sözlesin halkı ya da kakıştırmasın, böldüler halkı. Men adamları düşündürýän. Gaýgysyz, men şu ýerde orta girin-de, Maksat Baýramowiç girme sebäbi näme üçin? Maksat Baýramowiç wagtynda ýalňyş ýapan ýalňyşyny ine bu adamlary ine bu ortaýa çykardy ýa ine ine bular ine bu Maksat Baýramowiçiň arkasyndan çykyp orda Türkmenistany ýamanlap ýörepdiler. Na samom dele Maksat Baýramowiç bu bir dakika bir dakika men açyklamasyny ýapyp otman. Maksat Baýramowiç kanun esasynda isledi Kanun esasynda hereket etmek isledi. Bular kanundan çykyp gitdigi üçin, doganjym bir diňle. Indi Maksat Baýramowiç şularyň handak çykaran bolsa Kakamyrat aga bilen ikisi bu zatlary ýene-de başgalaryam bar olar dowam edip otan bular wazgeçdi nimesinden. Wot şolary ýalňyş oldugyny we Bularyň ýalňyş gidip otan ýoluny görke aýtmak üçin çykdy we halky aldap otanyny çykarmak üçin çykdy. Düşündiň? Ha. Ýani Indi bir ýapan maksat işini sorajak banda. Zakir. Ö, Ha. maksat. Maksat seniň seniň e, maksadyň näme? Ha, bol, e, men aýdaýynmy brat? Başdan aýdaýynmy Aha. ýa ortasyndan aýdaýynmy? Ýok bu e, Ýa gaýdy oturan ýeriňe gidiber. Galdyryp. Indi brat meňki maksadym näme? Iki sany bok üçin türk halka zyýan ýetmesin diýe. Düşündiňmi? Gysgaça manysyny düşünensiňä. Aha. Ýani edeni zyýan meselem şu wagta çenli näme peýda gördüň? Wiza geldimi brat? Ýok zaten gelejek o. Wiza diýen zat da. Ýok geldimi wiza? Öňden bäri. Ýok bir Ay, minut. Wiza gelme, geldimi gelme. brat? Sen, o, o geldi. Gelmedi. Bunun içinde. Indi ikinji, ikinji sorag. Ha, Ee, Hello. ýollar uzaga çekdimi açylmasy? Yok, zaten yolları açıp bilmedi. E, hello, Birinjiden sesini ýapaýda biri aglaýar maňa-da. Karalı maksat. Bize yollar açılsa Hello, hemmemiz çyk- bara Ha, bir minut gaýratsyz, ýekeje minut. Hello, çykarsana Zakir biri aglaýar şoň ýanynda. E, maksat. Ara hem e, yollar açılsa hemmemizi birden baramız, böyle hemmemiz hem tüketici olup baramız da Türkmenistan'a. Doğru değil mi? Meselem, meselem Tüket, tüketici. Tüketici derken bize ucu sonra e, bakıp bilme, iş iş üpçünçülüğü yok, e, demesi yok. Şunun için e, real bu e, doğru göz bilen baksın demediğinde bu ucu bakıp bilme, bilmedik ýagdaýa geledi, geledi de. Tüketici hemmem, hemmemiz hem Türkmenistan'a varsa. Böyle, böyle bizler orada absolut adam üreti, üretemiz yok. Şona aýtjak Meselem boldum sen da. eliňden näme gelýär brat? Maksat, maksat, bir Menem minut. tüketici Maksat, bolup baram. главный tema dokundy. Maksat, maksat, главный tema dokundy. Hazır şunu men düşündireyim az bir minut, bir minut, пожалуйста, hemmeňiz serden. Dogry aýdasan, tüketici bolup baramyz. Bize şu tüketici bolmazlyk üçin, şunu bolmazlyk üçin bize proýektlaryndan, ine Maksat Baýramowiçden soradym, Maksatdan soradym, e, Zakirden soradym. Yani men şu proýektlaryňyzy ediňler diýip. Da innovasiýa bar bolsa, пожалуйста, daha doğrusu yollardan, daha yollardan, красивый yollardan. Без оскорбления, без zatsyz, uruşsyz, jenjelsiz, понимаешь? Bizler государствомызды любим. Bizler государствомызды любим. Bizlerin yurdumuz bitti Türkmenistan, Amerika emas, понимаешь? Мы не оскорбляем никого здесь. Olar da ortada E, çıkar Anto- долбоеб, который бросаем оскорбляет. Ha, Antoş. Antoş. Antoş emez mi? E, senin maksadın Antoş, näme Antoş. indi? Meniň maksadym da sizleriň общий şurada извиняюсь, конечно, общий degenim e, nasıl Türkmenistan gepli men hem sizlere işte bu çıkar otman. Yine meniň maksadım. Men de maksat bitti. Böyle işlemeye Ha, geldim. tüketici İnşallah oturup nasip olsa kayıt vatanıma, tarafa- beçelerime kavuşmak. Ha, Ot o- bravo. hemmemiz de. E, Rustam seninki qanday? Men ayda Türkmen ki. Kaygısız Ha. sen bize ben Böyle çıkarsa sorarsan da değil mi? извиняюсь, конечно. Sen senin özün maksadın değil mi? Böyle çıkarsa değil mi? Indi men maksadym aýdyn da. Meniň daha doğrusu e, bu hökmedin hökmet derken e, hökmedin içinde tabii ki il, iyileri var. Men %100 hemmesi demedim. Aha. E, hükmet uje onun semyası. Bizlerin hükümeti e, çalışmak gerek. Aha. Uje o oğlundan oğluna, oğlundan torununa. Bilim etmek gerekmez. Ha, işte yanlış yol bilen uje hemmemizi e, yurt dışına çıkıp çıkıp karab hemmemiz birbirimizi kırılışıp iyi işi oturtmamız da. Göremem pasta yalnız Gayrıtsız. Zakir'in. Efirinde biri birini bu muňa sögedi, bu muňa sögedi. Gaýgysyz. Ha. Muňa Tamam, sebäpkär kim? sen dogrusan. Indi gaýgysyz, sen dogrusan. Men saňa indi otwečaýa diýeyinmi? Sen Aha. dogrusan da. Sen haklysyn, hemme zatdan haklysyn. No ýok, oskорблять, унижать или Türkmenistany ýamanlamakdan geçmedi ki bu. Ony akkuratno Ýok. seçim ýoly bilen, seçim ýoly bilen proýektlerini görkezip, akylly adamlary getirip ondan sonra kimi kime seçip kimi kime Rustam, Rustam doganym, Şol Rustam zat dogan, można. gaýgysyz, sen amacını söylesene, senin maksadın näme, niyetin näme? Onu açık Men et, aç, karotki ýazsyn, gelişdirimin. men meniňe dogry gürrüň şu hökmedi, Hı hı. hökmedi derken şu şu semýany absolýutny koldam ýok da. Ha, sen onu yıkmak istiyorsun. Yo ýykma ýykma mı aýrylsyn. Ha, Başar kimi, bilmedi işini. ha, kimi koysun? Ayrılsın. Kimi koysun? Prezident Prezident adamlar köp bir tane däldir ha. Yok kimi koysun? Maksat- Sen çünkü var mı senin Maksat- bildiğin yoksa? Maksady koýalım. Yok, Yo 4 Sultan 4 ýyldan Gülgüvan. çalışıp dursun. Dastoyna adamlar köp agyr. Hemmesi mal däldir ha. Tamam. Dört ýyldan Tamam. Soru verdiňiz, men şu gaýgysyza özüm soru beräýin. Ya Ýeke jan. gaýgysyza soru Gaýgysyz. bermek gerekmez. Gaýgysyz sen bu Gaýgysyz. koneteň bilen bilesem sen nerde ýöremeli? Inan ki min tek koyun mu, mal mı, aldana git çölün içine koyun bak. Sana gasudarstva gelip An- senin iyi oturanların Anton. alan yok elinden. Ete vap ver bak. Bir mit Anton, maksat dursana bir minut, gepleyin de. bir Gepleme minut. öğren sen kulağısma öğren. Bir mit dur da. Öyle. Aha. Sen geplende ben gepledim ya girdim marana. Giremiyorum. Kulağız bir mit Ya ben gaýgysyz bilen bak bırak gepleşiyorum. ben gepleşeyim şu gaýgysyz bilen çıkarmam ben ses. Meyli gepleş ver arkayı gepleş. Men Tamam, aýdyp olayım. tamam. Gaýgysyz hökmet sana diýen beren yok. Ya seni hökmet ber ya zorlap çıkaran yok. Ya hökmet senin işte oturan işinden çıkaran yok. Sen özün pulun ey, pulu azdır, aylık azdır deyip çıkıp beriye gelen sen. Börde seni hiç kim hükmet zor bilen işleden yok. Ya işle oturan pulun hem hükmet alan yok. Sen iyi versen bir yana inatana ya beçilen iyi ver olsan. Правильно? Aha. Evet. E, nime hükmet yamal olsan? Indi men şu Yine ýerde men hökmet ýamal olsan. burada da burada da değin geçjek da. Şu Bayramhan piwenin e, e, piwe zavodun eýesini tanymsylar? Ya gittin sen statistikaga. Davay koy al da bu zatlar senin. Bu zatlar Makara tanıyorum, senin ben verecek tanıyorum. demez bular. Ben Sen tanıyorum. dem bulan bolsan belki Ben seninkine tanımıyorum, yamal yaxşı olsan. tanımıyorum. Benim öyüm yanında. Şu adam ka- näçe Ben kişiye e, ekmek veretti? İço. Ha onun kança nalogdan kaçanı bilesem sen? Öyün köyünden divan zaten Yok, beton yalan, pul yalan. çıkanların haberin yok mu? Kime etti yalan de. Yok, Ben yalan sen var. mi? Karındaşın mı? Koyalım da. Bahar, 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 Bahar Karındaşın toy mı mekanı kim saldı? Ben saldım. mı? Karındaşım. He? 5 Yok, milyon doları karındaşım. ben mi saldım? Adam, 5 milyon indi- doları. E, o Onun Başka Radno da- yiyençisi sattı. Onun Radno onun Radno yiyençisi sattı bilesen. Aziz sattı. Yeğen- Radno yiyençisi Güzel, onu- sattı. Bu- Gaygısız, gaygısız. Koyalım, Doğancığım koyalım. bak Sen e, kulaksın, bir işkanı bir işkanı karıştırmayalım. Katlı Şimdi katlı birlik yere koyarsın. gidip başladık. Makara, Koyarsın. maksat, Senin adamları yıkıp yok etti. ey, Tamam da senin makara, maksadın gay- orada indi bayram Bilmedim. hangi yetimi? kaygısız, Ha? kaygısız. Davay şu pive zavodu, onun Memlekete bunu problem koyalım da var. senin amacını bildik, tamam mı? Memlekete problem. Ee, neme nesihat veresen, nemşetmeli halk. Halk mı yıkması gerek? Kim yıkması gerek? Nemşetmeli. Yok onu e, Sana. şu demeden e, vezipeden çekilsin de başkası gelsin. Ha, kim gelsin? Başarı bilen yok. Senin fikrince başarı oturuptu mu? Ha, başkası gelse sen daşarı yurda çıkıp işlemeyecek misin? Yok bizi, Evinde bize yet- vay, vay Yok yok, evinde Ben ayağını yukarı yatıp yiyip yatacak mısın sen? yok Buna men garanti var mı? kalkıp olayım. Ma, men absolut onun ökmedin pulu yerinde medelden men kalkıp Kardeşim, olayım. kardeşim Benim- rızkı veren kim? Rızkı veren kim? Ha, rızkı veren Allah. Ha, senin onun Evet. için Allah Allah versin deyip ayağını kaldırıp kaldırıp yatmalı değildir. ha. E, bir dakika, Ha, ne biçim şunun bir dakika, kaygısız, Bunun için kaygısız, dökmeli. kaygısız, bak bir dakika Doğan'ım, ne için sen prezident olmadın? Allah Ben mi? sana nasip etmemiş. Doğru değil mi? Ha, nesip etmemiş değil. Onun Ha. ba- başkaları olmalıdı. E, Yok, Allah ona nasip etmiş. Nasip etmiş derken ha işte ona göre Peki, biraz soyunu peki. beklese de Zaki bro. Eşit bro. Evet. Ha. Kara neme gaygısızdan gaygısız sen nereden nereden link açsana? değil mi? Tamam. Çarjom. Tamam çarjon yerinden çarjon yerinden. Çarjom özüne. Kirov'tan, Kirov. Aha. Kim kalkıldı? Kirov'tan. Aha. Yap peşinden be. Ee, Bayram Han'ın üyesi nereden? Sen ýaňy piwo piwodan açdyň da Baýram han Baýram hanyň eýesi falan filan. Sen hä Leningrad. Leningraddan. Hä. Sen nirde Baýram hanyň eýesi nirde? I geledany bu Bahar nemeniň restoranyň eýesi bu bu zatlary açany sizler izwinyayus koneşno da sen şu zatlar edilen wagt şu zatlar tutulan wagt sen ýanyndatyňmy ili sen Ýok, Klasdaşlaryň ýanynda urkaçy bolduň däldim. onda. Ýanynda däldim. Tamam, ony tamam ýenem işletse boljaklar-a, işletmelilerden polny ýapyp atardylar şonda. Tamam da Hemmene indi bilen. muňa muňa sebäpkär kim? Röndetdiler. Hökmetmi? Hökmet sebäpkärmi muňa hem soň? Owa, neden neden ýapdy? Tamam aldy-da elinden. Neden ýapdy? Tamam Gaýgysyz, ýalňyşy bar, gaýgysyz, ýalňyşy bar, hä gaýgysyz, şu tekara gaýgysyz. seniň tek ýalňyş Dur, gep dur, ýuduran gepiň bar bir seniň minut, hem bir bunam minut, bir ýalňyş diwiženiýalary Ben bar. aýdyn sere. Ben sere Ha, aýdyn. Bir minut aýdyn men sere. aha, Bahar e, toý mekany salan e, piw zawodyň Baýram hanyň eýesi. ha, Elinden hökümet aldy-dan arendaga berdi. ha. Arendaga berdi. Her aý tölemesi bar. 600 600 milyon şundak boşa köne pul bilen hasap oturtma. No Indi hökümetiň indi şötüne ýenem geçirdi. bir zat aýtjak. Arenda berdi. Düşündün? Tamam. Ette sen aşşybat A bu söylüyorsun. Sen hökümet bilen bu sen aşşybat söylüyorsun. Hökümet prosta hiç zulüm Ýok, etmedi. tamam. Görmüşük. Menem E, bu neme var ya köller yeğeninki. A sen babasının mülkü deldir ha yeğeninki olar ya. O yalan o. O yalan o. O Bana yalan. görmüşük. Yeğenin kemez. Ben sana Ha. diyeyim kiminki o. Primoy O gurgedin zaten ayda ayda otursan sen. O zaten ayda otursan. Az, dur dur dur. Çarjov'un kimim? Ben Çarjov'un kimim? Ben aydamam sana. O sen zaten otursan. Çelik Paşa'dan otursan değil mi? Gaýgysyz, sen giren Çelik wagtyň Paşa'dan. başga zatdan girdin, dolanam Ýagny kapyda arenda köküp aldı. atarıp başga ýerlere girip Yok gitdin. benim Özün aydın özün olanım bu Alan içinde adam. çıkmaya benim çalışıyorsun. Türkmenistan onun semyasının Alan e, adam. atasından kalan mülk deldir ha. bir minut men Yalan bunu yapıyor tanıdım. otursan. Gaýgysyz. Yalan Ýeke yapıyor jama otursan. Rustam. Yalan Rustam, yapıyorsun. ýeke jama dinle. Siz hemmäňiz gürleşdiňiz. Gaýgysyz. Ha. Ine sen hökümet eýtmedi, beýtmedi, eýtmedi. Sen näme etdiň hökümet üçin? Peýdaly zat. Ben mi? Hı, sen. 35 yaşıma çel işlep verdim. Ha? Kan benim zadım. Kan Näme elimde Neçede tutan verdin? zadım. Dur dur näme iş 35. etdiň hökümet üçin? Ha? Näme Hükümet etdiň? için işledim. Näme näme işde işlediň mesela? Bir minut E, var vagon ben de. depoda işledim. Ha? Vagon depoda işledim elimde iş sadam yok. Mud işlediň mi? Mud işlep karnımı doyuzdum. Ha, karnyňy doýurdyň. Ýani puluň E, bermedi, Durkan, aýlygyň bermedi ha? Dur- Durkan Yok vagon aldım depoda karnımı vagon doyurdum. Bozdu. vagon vagon depoda işleyen bolsan neme olup işledin? Sen şonu aytma bana gaýgysyz. Maşinist Ben mi? işledi o. Ha? Ben demedi işledim. Ee, vagonun tigilini çalışattım. E, tamam da şonda sen iki gün işlep neçe gün öýde bolattın? 2 gün öyle ulattım. E, neme sen neme gilen var ýene? Aýlyk kança alattın? Şo wagtlar 10 milyon alattın. Doğru değil mi? Ben 2009'dakini bilsem. Ha? 4 milyon alattım. Alymyň E, sen işler o işdeşimi sen gaýgysyz? Ha? Alymyň işdeşimi? Alım. Alym prokuroryň Еще işi. вредность var yanında. Вредность var. Yoldaş efendi tanısan mı sen kaygısız? Yoldaş efendi tanısan mı? Nime, a- nimeçi, suvarkaçı. Yoldaş. Ha? Pri, Pristin'den. Yok. Nasıl Kara tanımışsın? çiçek yaz oturan. Ha, Sanki ben kara ben çiçek demedim. yaz oturan Adrese kaygısız girip tanıman oturan dedi. sorguna cevap Açıklama verin garay. yapma kaygısız dedi. Gavno bir Git topara. araz bir tanıman dedi. Kara sen tanıdın bırakan kaygısız sen bir Zakir'inki. e, Gaýgysyz. cinayet karşısında bu Ýa-mi? istekleri gelip Sen kara toşna e, vagon çıkar. işlediňmi? Bir minut Al gaýgysyz. çıkar. Diýdiňiz Zakir. Ýeke jama şunu e, gaýgysyz alym tanaýaňmy? Maşinist. Ben maşinist değil ben. Ben tigilini çalıştım dedim. Maşinist alym. Tanamala bir kıyra. Prokuroryň şeýsi. Tananmaýan oglan näler? Ben maşinist değil dedim. Maşinistler Ben başka. tigilini Maksat maşinistler Bir başka. Rustam. Ikiden bir Olmaz ýerde mı? otyr kow. Rustam Ýeri ýeri ikiden bir başka. ýerde otyr şu wagt. Alym bilen bile ýeri awy. Diňle gaýysyz. E, Bor. Hı. Don. E, Türkmenistan üçin eýtdim beýtdim diýende daway o e, men işledim diýseň hakyňy alyp işledim. Hakyna tutdy, hakyňy berdi, ýöredim. Indi näme etdiň ýani Türkmenistanyň ösüşi üçin sen? O buların işi lafa o. iki gün işlep iki gün öýde eti bular. Bulan kezil bilen. Sen näme etdiň gaýysyz indi Türkmenistan hökümetini ösdürmek üçin sen näme gollow berdiň? Östürmek için Ha, Ey, näme çiçek. gollow berdiň? Sen ayal dogansın sana bir zat Işledi, demek zähmet istemiyorum çekdi. sessiz alıyorum. Bak Şol sesli ýurtda konuşup işlemegiň söylüyorum. özem Ben şoňa imsimden ösdürmek sessiz şol alıyorum. Gaýgysyz ykdysadyýetine aýt-da, goşant şol. näme Bar etdiň? aňa ejeňki. A dedim ya işledim karnımı doyurdum. Başka eden Hmm. zadım yok. Elimde pulumam yoktu zadım. Işlemek önümçilik diýmek şol. Wa, Ondan sen näme üçin bir zat isleýäň hökümetden? Bir merne. Bir zat iste. Abi menin durkanı meni men hazır özüm için değil. Menin O zat çağalarım için. etmeseň o hökümet hiç zat Sen etmez. aýtsaň Ben gaç koýaryn. var. Türkiýede dogrumy? Türkiýede sen dogry dälmi? Indi men saňa aýdaýynmy? Türkiýe, e, Türkiýäni öwýäň dogry dälmi? Men Türkiye'ni övem yok men. Ýok, Türkiýä gelip işlediň ha. Türkiýe gowy bolmaly Türkmenistandan dogry dälmi? Iýminde geldiň Türkmenistanda işlemediň, Türkiýede işlediň dogry dälmi? Aha. Dogry dälmi? Türkiýede Şu dogry indi men dälmi? aýdyp beren Dogry dälmi? raýatlarynyň hal, e, halkynyň Dogrudan hökümete kömek etdi. Indi Türkiýe halky hakly bir hakyny istese. Ýani se bular e, Grižli blýoda çykarýar, kostyumam çykarýar, kowşam çykarýar, importyny ýani Made in Türkiye diýip importyny import eden Türkiýäniň halky. Ýani eksportda, e, ýani tekstil ugrunda paçta birinji ýerde bar ya Türkiýe. He yine Hökümete peste kara ýüzü giden yok. sildirdi. Peste Sen yine näme yazan etdiň var. gaýgysyz? Peste yazan var. Kara demir yolun işçisine hezile geldi. 2016'da dedi 2016'dan in pes aylık 8 milyon ya da 10 milyon e, 10 gün işleyerler. Başka ne gerek size? Ben onu anlamadım ben aslında. Ya 10 milyon Kwartira bir- elementarny soraw Wrednyş berdim bar. gaýgysyz. Neyse iriş Sen bar. hökümete girmeden birazcık var ha hökümete bir peýdaly zat etsek ol proýekt Indi- görkez. Ine şu proýekti görkezdim de maňa hökümet poddeşke bermedi diý. Şonýalyk bir bahanalar bilen gel brat bizem seni diňläli. Yani Indi dur men. proýekt ösmek üçin näme eliňden gelýär diýdim. Ýok Ha, hiç zat gelenok diýdim. Bir zat Maksat, döredip bilen Tamam dur indi men dinle. Şu yerde vagonun ikisini e, şlangalarını bir birleştiredir e, contası e, şu la, nemesi e, salnik Ha? gelmedi Rusya'dan. Son dedi ki bir sana e, neme vardı işçi. Men dedi şunu bir hepte ver dedi ben şunu yasayım dedi. Sonra bir hepte verdi bunu e, bir gezik yasağa geldi bunun e, dağıldı bir gezik takılındı. Sonra yine bir demettiden opşum onarıp geldim bunu. Absolutno bunun üstünde bir e, markası hem yok zaten hem onarıp geldim bunu. Son geldiler ki Aşkabat'tan bunu. Bunu sen yasadın mı dedi. Yok ben yasamadım dedi. Bak dedi eğer yasa oturan bolsan dedi basılasan dedi. aýdypdyr. Yalan. O Doğru yalan. aydın mı? O yalan. İnanın. Ya Rustam dur bir minut dogry aýdypdyr. Eger de on e, çykarýan zady nemeden geçdimi, synagdan geçdimi? Oň içinde ýük bar. Dogry İşte aýdypdyr. bak. A şonu dur. Dogry aýdypdyr gaýgysyz. Bu adamı Basylýar Zaten diýipdir. bu Jan adam var. howplulygy bar. Belki tormuz işlemez ýa belki bir zat dolar, belki tigir dagar wagon adamyň üstüne düşer. Dogry bize, aýdypdyr. bize özümüz çıkarmalı değilmiş o zadı. E, Çıkar fabrikaçdan testi, testa et, mesela maşyn çykanda test edilen ok Rustam. Ondan Şu soň adam çykarlar. aldı Aynen men bu- maşyn çykardım diýip. Göni näme Ha. çykaryp bilýäňmi şony? Trassa A şu çykaryp adamı bilýäňmi alı Rustam? gidip ok atma bolmayayım mı? Ha, onu kim okutmaly ya öz okamalymy? Hükmet ok atmalı mı ya özüne mi E, etmeli? indi men sana Men e, men gidip iň soňky Maksat, dynan, maksat. e, seret okuwy men iň soň Rustam bir munçuk. Men okuwy siziň araňyzda iň soňky dynan. Hökümet dara 8-nji klasdan geçenden soň gurluşyk Ine meselem proýekt getirin diýe, ogoruň diýe, muny ýani maket ogoruň diýe, ýa-da tehnik ugurlaryndan bir zat edin diýe, kurjok bar Türkmenistanda, meselem kurjoga baryp gatnasaň, şo taýda bir zatlar öwrenip bilýän, şuny ýasa diýe, kurjok seni predlagat et diýe, bir zatlary çykartmaga. Muňa näme diýjek gaýgysyz onda? Karaçı, kaygısız. Uçilişe. Sen Uçilişe. kaygısız. Sen Evet. kaygısız. Bu zat aydın da Doğancığım kettem sen bilin ben Uçilişe. kattığı toku atardın. Bence sen çıkıp gittin. Ortalık baya karıştı şu anda. E, Yo, elementarny maşyn Demir yola işledi, gittik. dogry Zakir. Hazır Meni başka nesere zat ötü gidemiz yine. Gurluşukda işledim prostokoy Zakir. Ine hökümetin gurluşugyny işledim. Gurluşukda adamlar, ey, lüpoýuňyzam işlänsiňiz, başyňyzdan geçirensiňiz. Gurluşukda bar ha, hey, prostokoy gayka bar ha, gayka. Eşidilýär dämi sesim? Gaýkany alyp türsüginiň içine, jorabynyň içine, kowşunyň aşagyna salyp alyp gitýärler-ow. Ogurlaňzokmy sen näme etýän däldir. Kim hiç kim ynanmaýar şu ýerde sen ogurlyk etmediň Ine diýip. men men açyk net aýdybilemen gaýgysyz wot erkekçe aýt öýüňe demir kança alyp gitdiň wot wyždanyňa eliňi koý. Men özüm satyn aldym. Satyn alyp gitdim. Ýa satyn alyp gitmänsoň kiçgine kiçgine demirlereçe göterdiňiz ki men wagon depony bilemen-ä doganjym niýe ýalan gepisen maňa. Çünki wagonlar kesilende satyldy şo ýerde. Ýok ýok biýanki kiçgine kiçgine demirler bar-a. Saparmyrat döwründe satyldy. Neşter reýs alyp gitdiň äý. Neşter reýs satyn alyp gitdiň piýaza käpik bolup. Aýtsana şolara. Äý koýalym-da doganam. Gasudarstwnyý zat satylýarmy gaýgysyz? A? Gasudarstwnyý zat satylýarmy ýa mugt berilýärmi? Spisaniýa Ýa-da düşülen soň wapşe dur. Spisaniýa düşülen soň bu uje kullanylmydyr diýlenden soň uje kesiletdi bu. Kesdi Ýagny halka. satylýarmy şo zat? Gaýgysyz durmumy Zakir? Halka Satylýarmy? satylypdy. Satylmalymy şol? Sen satyn almalymy? Zakir. Halka satyla demet oňa Zakir, gider. dawayte o Koýsaňa nimeler bolsalar. Soňunda Dawayte Zakir, Zakir, Zakir bagyşlarsyň. Dawayte şeý edelim. Gaýgysyz, seň çagaň meň çagam. Meň doganym seň doganyň. Geliň Türkmenistana baralyň. Näme etmeli bolsa kanun boýunça itläliň. A başga sözler hemmesi boş. Bolýamy Ýok, indi bagyşlarsyň. men saňa şu wagt şeýle bir mert durlaýan adam Zakir, şuny ýaly bir munçuk gaýgysyz menden bir zat soramak gerekkä sen ýekeje soraga jogap ber. Gaýgysyz, Maksat, bak bir dakika, Haýsy gaýgysyz. şotunda bankada pul bar Türkmenistanda? Gaýgysyz, bir dakika, indi relsden gene ötdük. Bak, gara. Banka banka maksat bir tursana maksat. Ya bir dakika durun la yiğitler. E, maksadın sesini kapatıp mı? Yok. Bir dakika durayın o kaygısız. Ben sana dotman ki vagon deponu ben sen işlesen hem beş parmağım tek bilemem. Ama nasam der doğru zatlara ait bir sen. Oradan divjeni yaman köp bolattı. Onu hem öz özünüz yapattınız. Onu hem belli zaten. Karavan mesela şunu aydın. Davay şu zatları koyalım yiğitler. Şimdi hazır banka öttük. Bu dana matıp gide de. Şotunda var pul. Ne hemen şot? Sen Türkmenistan'da Banka duran ötdi-de bir munçuk. Gaýgysyz. Iň soňky gezek inwersi bank üçin dollar, ýagny gidipden banka dollar haçan tabşyrdyň? Näçinji ýylda tabşyrdyň? Men Türkmenistan'da bana dollar vermiyor ki. Men dollar yatırar yani. 2014, 2013, 2012, 2000 ýagny 2015-den aşagy polny dollar berilýärdim, dollar alynýardym. Sen şo wagtlar aýdaý haçan ýatyrdyň, da haçan dollar isleýäň? Meniň elime dollar verilmedi ki men dollar yatırar yani. Näme üçin sen dollar ýatyrmadyk ýeriňde sen dollar isleýäň? E, meselem projeň barmy eliňde? Men dollar aljak da bir munçuk dollar aljak da men daşary ýurda gidip bir zadymy satjak, men bir zat üretjek diýip bir hökümediň ýanyna baryp bir proje, proje ýa proýekt şon ýaly bir zatlar görkezdiňmi? Men eksport ýapjak, men daşary ýurtdan dollar getirjek, men dollar aljak. Ýa men eksport ýapjak, siz maňa dollar gerek, men daşary ýurtdan şu towary alyp, men şu towardan ýene bir zat ýasap, ýene daşary ýurda çykarjak diýip bir proje, ýagny proje gösterdiňmi ýagny ýurda? Maksat, maksat, maksat. Onun için beyin gerek. Divan ekspert bolsan tolkuy bolmaz. Onun için. Yo, Rustam, bir munçuk dollar iste-de bankdan. Men prosto elementarny sorag berdim, ýagny sorag bermedim. Maksat, maksat. Men Lokomotiv depoda trenirować etdim. Trenirować etdim Lokomotiv depoda. Ben nazad bir stadion bar, Lokomotiv depo. Stadionu bar. Men her gün geçetdim oradan. Bilesen bularyň iş otan ýerinden her gün geçetdim. Bular işi yok, oturarlar. İşi yok. Mesela hep de bir iki gün bolsa boldu, bolmasa oyun oturalım. Nereden çıkaradılar ki? Ya. Erkek koysanıza. Burası siz de duyalım da biraz.